Gelenlerin men çıkıver. Mine çıkıp baryan. Öyle. Dinleyen ağam. Häzir maşyny uratjak ýagyn çalşyp beri aýyrtyňdy. Bolýa gaýtya goýmaly. Hergede güýtgödüp bolmada hemişe kalfany goýber. Bolýa düşündüm. Bulama maşynyň öňüne minni uratdyr diýdirmejek bolsaň ýydine geçe. Ýydine gelniň geçäýsin, men hemişe döňüne minýärdim. Gülşat, Kakajan, garaşmadyňmy? garaşdym ýöne saňa der. Gelinime garaşdym. Düşäýdi maşyna. Düşmesem? Düşäýdi. Men gürleşmek üçin mindim, düşmek üçin minmedim. Kiýil mundan gürleşdik emme gady. Başga birini öýlenjeňem gürleşdikmi? Bolýa belgen goýýardym, taparyn soň seni. Garaşjan. İrrak çıkaydym ya men. Ýok, öýde gürleşer taşan. Bäş 40 goýmalyr kakajaň maşyny. Maşina bir gyýy bilen oturýarsyň. Heziledibem gürleşdiňiz. Gapysynam özüň açyp berdiň. Men gören zatdan dogry dämi? Gören zadyň dogry ýöne düşünşiň ýalňyş. Düşünür-dä onda sen. Saňa öýlenmäkem gürleşenmä bilýän. Onu bilýän, şu wagt sen ýanynda näme işleýär? Menem bilem okşony, dogry bilmegem islemedim. Şu wagt sen gelmäkem şurtam razy boldum. Hatta telefon melgisinem zyňdym. Şumy? Owa näme üçin aldyň ony? Zaňa nälsiň meni görüp aljyrap gaçyransyň diýip aldym. Saňa bolan hormatymy syýlag däli gorkýa diýip düşünýän bolsaňa gaty ýalňyş ýa. Ýaňam aýtdym, ýene bir gele gaýdýan. Gülşat men geçmişim. Sen bolsa men şu günüm, hem geljegim. Düşündiňmi? Düşündüm. Bir wagt bir adam haja gitjek bolupdyr. Adamyň öýünde bir gymmat bahaly bir daş bar eken, bir gowhar, bir brilliant, bir gazallan, bir edilen bir gymmat bahaly daş bar eken. Adamyň näme etjegini bilmän bir ýerde goýsa da bir görüp alaýar öýdüp, umumyň dünýäň maly, köne türkmen aýdýar, dünýäň maly bolsa da gaýgy, bolmasa da gaýgy diýer. Şoňalaky bizat bolsa da gorajak bolmaly, bolmasa da gazanjak bolmaly. Umumyň dünýeden geçinçäň bar aladan dünýäň maly bolup geçýär da insanyna. Onu bilen näme etjegini bilmän ýankin bir matajaga dolapdyr da ýanyna alyp gidipdir. Indi şu gidip barýakada gorkýa diýär-de şu garma uýurmalykda birden gaçraýtam, ýitiraýtam, allyraýtam diýen pikir bilen gidip barýan bolmaly. Ondan sonra Mekkeň goloýuna barypdyr da şoň bärrägine bir obada entek ihram diýilýär-de Mekkeň bir haja edilenne oň bir eşigi bar, bilinden ýokaryk bir mata dolanýar, aşagyna da bir mata dolanýar. Hiç iltikin zat edilmeýär, diňe eýlen bilen gassarlyp ýöne bir daklaýan bir mata da. Köne türkmeniň aýdyşyna görä bir bäbeg arlyga dolanýaly. Ýa-da bir ölüni kepene dolanýaly, öz kepeniň bolmaly da şu mata. Şoň hareket edip gelýärdi. Ondan şu ihrama girmäke bir oba barypdyr ýanky adam. Ondan barypdyr da şol obadan soraşdyrypdyr, şol obada
bir iň ynamly bir gow adam kimma diýip. Onuň bileram aýdypdyr planaga badyr diýipdirler da, obada iň ynamly we gaty gow adamdyr. Bekterin bir dogruçul gow adamdyr diýipdirler da. Onuň bilen barypdyr bolýan, bil özi öýünde bir dukan işledýär eken. Şo wagt bir magazyny, kommersiýasy bar eken. Indi şo wagtyň bir ýol urda açylýan dukanlar da. Onuň bilen barypdyr dukanyny otyrdy, palanaga siz bolýaňyzmy hawa. Mene şunýalaky haja gidip barýan, ýanymda da bir şunýalak bir gowherdaşym ma. Şunça erik bar tamam ýitirni edip gorkýan. Bir goýkdaý hem diýen nähil görýän diýipdir da. Bolam aýdypdyr, bolar diýipdir, goýjaga şerde rahat git, sagit, aman gel diýipdir. Arkaýyn bol, gelende alyp gidersiň diýipdir. Onuň bilen bolýa diýip arkaýyn bolupdyr da ýanka goýup geçip gidipdir. Indi gidip, haja bolyp, eýdine gelipdir da ýankyň ýanyna. Umuman bu aýdyljak bolmaýan gurrun manyty näme? Gow adam bolmak hakynda. Bir insan birden ýalňyş aýtdy, ýüzüne urmalylygy hakynda. Birden ýalňyşlyk edäýdi, onu bir millet bolup araka marallar diýen edişine ýalaky, bir wesweýran bolup oň üstüne topulmalylygy hakynda. Gow adamlary gow edip karşılamalylygy hakynda. Bir insany erbet zat edäýenen bolsa, şoňa utandyrmanan bir düşündirip bolýanlygy hakynda bir rawayat tabi. Onuň bilen haja diýip gelipdirdi, ýanky dukançyň ýanyna bar planaga mene geldim diýse, "Tuweleme bolupdyr, kabul bolsun. Kim bolýan sen?" diýipdir da. Olam men şunýalaky seni daş goýup gidipdim, bir gymmat bahaly gowherdaşymy şoň eýesi men diýipdir da. Onuň pahir dünýäň malyna alanypdyr da ýanky. "Näme daş ol? Kim aýtdy onu ýalat? Näme bir bidirek gurrun tapýan?" diýip ýankyny kowupdyr. Onuň bilen çykyp pikirlenip oturypdyr da inni baryp birine aýtsa, töwerekdekiler aýtsa, "Aý ol palanaga ol işetjek adam däl. Näme etjegini bilmän, maňlaýyn tutuýup oturypdyr da şeýdip." Onuň ýanşada bir şol obaň bir akylly adam geçip barýar eken. Onuň ýankyň ýanyna baryp aýdypdyr da, "Özüňe başga ýerler meňweýän, näme boldy? Yaman tukat otyrsyňmy?" diýipdir o. Olam şunýalaky şol adama şunýal daşymady, şonu goýup haja geçip gitdim. Näme ýdyma gelsem tanamak diýipdir. Näme etjegimi de bilemok diýipdir da. Onuň ýanky akylly adam eken, goýanyň çynmy diýipdir. Olam goýdum, açyk bilýän goýdum diýipdir da. Allahyň önüne ant bolsam goýdum diýipdir da. Onu seni maňa zat diýme, bir allanaýandyr, bir niyal etmeli adam däl. Şoň üçin gelberik men taňa men ansat usulyny öwredýän. Şu wagt şu owaň hany iň ulusy da padşasy, hany, hekimi beter akylly gow adam diýipdir. Menne tanaýa diýipdir. Ýür baryp şoňa aýdaly, menden utandyrmanjyk alar onu diýipdir. Men göni barsak bolmaz, dogry däl bolar diýipdir da. Onuň bolýa diýip ýanky akylly adamyň şu hany bir tanysy bar ekeni, ýankyny bir ýol bilen ýanky hanyň ýanyna, hekimiň ýanyna salypdyr. Onuň olam haýt planagam diýipdir, hawa diýipdir. Aýol gow adamdyr diýipdir. Dünýäň malyna allanaýandyr, zat diýme onu utandyrmanjyk alar onu diýipdir. Ertir men şoň dukanynyň öňünden geçip diýipdir da ýanky han. Senim men öňümden ýürüte jarçylam ýörer, ol deprek dawul kakyp dum edip han geçýär, ýol açyň diýip ýürüte men öňümden serwarlam ýörer, ýanky jarçylam hemmekisi dik durup maňa hormat goýup baş eýip salam bererler. Sen maňa hiç ýyl hormat goýmady, şu dukanyň içinde oturup diýipdir. Näme öwredipdir da. Onuň bilen bolýa diýipdir, ertesi bolupdyr. Ay han geçýär, ýanky jarçylar dümmegini kakyp gelipdirler da, depregini kakyp. Ondan ýanky daş goýanam otyrdy ýanky hany hamana bilmeýän ýaljak bolup,
gadyr goýmaýan ýaljak bol. Onyan şada aňardan han gelipdir. Gelip seretse biri oturan, ondan ýankyň ýüzüne seredip, oho, men palan ýerdäki, palan ýyllaky dostum gelipdir. Sen nire, bu yerler nire, nemalada bile geldin deyip ýankyny hamala diýersiň öňden tanaýan ýalak bolup, ýanky dukançyň dukanynyň işiginde gurulşýar diýär deyip. Men seni näçe wagt boldy görmän ýörün. Bu yerlere gelip näme men ka barmadyň diýip ýankydan indi gürleşik şeýlede atly öwredilýär şeýle ol adama. Olam aýdypdyr, "Ay ýok han diýipdir, men şu taýldyryk bir alada bile geldim. Sen arkaýyn işiň bile boluver. Allah kuwat bersin sana. Hawa gowy işe diýen menlik aladaň ýok, men sana adar bolman, arkaýyn ediber işiň" diýipdir ona. Ondan boranna hoşanna birden aladan çyksa habarlaşybergen men şu ýerde durun diýipdir-de, geçip gidipdir. Indi han diýip geçip gitdi ýanky dukanyň eýesi, gowy adam, ýanky daşy ananylyp goýulyp gidilen adam, ylgak gelipdir ýanky ýanyna. Behtipdir, sen bir ýerde görýädim bolýan, nirel bolsun, kim sen diýipdir-de, inni bilýä oň oduny. Ýöne inni meni bağışla diýmegem bir agyr temada. Wagt men bilmändir näme diýmegem bir agyr temada. Şoň üçin näme gelipdir-de, sen nirel bolýan, kimsiň sen diýipdir-de. Olam wagt plana şol haja edip barýaka, sen näki plan beýle daş goýup giden adam men diýipdir-de. Ýani adam aýdypdyr-da, "Uy" diýipdir, "Asyl seniň mi ýaly" diýipdir. "Maňa agyr ýük alada bolup durdy da, gelin ha daşyň dura. Me alla ötägip, sen bir haja edip gaýtam, ýüzgediň zadyňam ütgäk gidipdir. Be, ne beýle gowy adam bolaýpsyň sen" diýip, ýankyny daşyny eline beripdir-de, ýola salypdyr. Umumen aýdyljak bolmaýan gurrun näme? Biriniň bir aýbyny görüp, onu wejeralap, biriniň gowdadyny görüp, onu gizlemek insaniýete gelişýän nädir? Çyn musulman adam, çyn imanly adamda bir häsiýet bolýandyr. Bu da nähili? Biriniň aýbyny görse, derrew gizler. Tanaýan bolsa, ýoşluk bilen baryp özüne aýdar. "Dostum, doganym, boýdaş, jara, elti, şunyň bir hilek yaman ýüregi agyr diýä, şunyň etmäýsen gowuljakda, bir hil sana geliştirip bilenmokda" şunu diýip, ýoşadan baryp özüne aýdýa, şu aýbam girläp özüne saklaýa. Çyn mert adam bir adamyň gowusyny görse, derrew dünýä jar edýär. 100 sany erbet ýeri bardyr diýä bir adamyň, ýekeje gowy ýeri bardyr diýä. Şu ýekeje gowy ýerini öwdüne diýä, 100 erbet ýerini girle diýä. Bir özüňizden mysal alyp görüň-de, özüňize bir mysal nisbet berip görüň şu gurruny. Umuman biz soňky wagtlar sivilizasiýa, professionalizm ösüp gidip otýar. Hemme zat ösüşde ýöne bilýäňizmi? Näme üçin adamçylyk eýda gidip barýar? Adamçylyk ösmeýär. Muň jogaby sadaja da näme? Birek biriň aýbyny girlemek, aýbyny örtmek, gowsuny ýaýmak biziň ruhumyzdan, beýnimizden, wujudumyzdan, dünýämizden çykyp barýar. Aýdylýan gurrunlardan azajyk netije çykarsak bolam. Şu aýdylýan gurrunlaryň hiç biriniň bir girdeji ýa-da bir maňa bir zat eder ýa-da bir maňa sowgat berer diýen umyt bilen aýdylýan kepdäl. Şulaň hemmesiň bir geljeňde bir ýagty ýol bolsun, ýoluňyz arçap, size bir göni ýol görkezjek bolmak maksat bilen aýdylýan gurrunlar. Galanam näme? Netije çykarmak özüňize bagyl. Janyňyz sag bolsun, Allah uruňyz haýr etsin. Hemmäňize menden köp dawai salam bolsun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.